Hurmatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Türkmen halkı il gün häzir uly bir synaň öňünde dur. Türkmenistandaky basyşlar halkyň hal ýagdaýynyň beterleşmegi, ýurdun daşyndaky ildeşlerimiziň nägilelikleri, döwletiň adyma bolan ýigrenç äskermesçiligi bu ýagdaýyň ýitileşmeginiň sebäbidir. Halk oýandy. Emma halkyň oýanmagy bilen ideallaryny öňe süren, onu öz tarapyna çeken liderler ortağa çykdy. Öz maksadyna ýetmek üçin her kimiň aýry-aýrylykda biri-birini bolgusuz, delilsiz aýyplamalary, özlerini propaganda edip başkaları garalap oturması sady halky perişan etdi. Diňe bir öňde barjy, sözde liderler däl, olara ynnanan aktivistler, halk öz arasında dava edip otyr. Bu meni çoňur gynandyrýar. Käbir çykyşlar, yazılýan kommentariýalar meniň ýüregimi sessiz ağladýar. Emma maksat birdir. Bu türkmeniň ertirki, ýagty, geljegidir, unutmaň. Hereketleriň öňde barjylary, aktiv blogerler, liderler, men garaja olan türkmen size yüzlenýärin. Hiç haçan çıkan yoluňuzdan, beren sözüňizden dänmeň. Sebäbi söz hem, can hem soň dem bilen birlikde ağızdan çykýandyr, berk belläň. Watana bolan söýgi, wezipe, para, pula satylýan däldir hiç haçan, unutmaň. Ýurdun güç edaralary, men size yüzlenýärin. Halk ertir, köçä çykar. Ol çykar, men ynanýaryn. Emma hakyky halk köçä çykanda men garaja olan türkmen sizi halkyň ýanynda, ýagny ertirki ýagty gelecek gözläp çıkan ezilen halkyň tarapynda görmek isleýärin. Watan, halk mukaddesdir. Türkmeniň bugüni, ertiri, ýagty geljegi ilki bilen size bağlıdır. Men bilýän, sizin her biriňiziň kalbyňyzda kiçijik hem bolsa garaja olan türkmeniň ruhy bar. Oylan sen, pikirlen, dayan türkmenim.